öz gelininin gepini diýen erkek adam diýip bolarmyka? Şuny kitsемamyz şo hakynda. Islenek adamyň hakyky ýüzüni görjek bolsaň, ilki bilen gaharly wagty özüni alyp başyna üns beriň. Gowşak erkek adamlar, men açynmaýsam erkek adam, hasaplamaýan erkek adamlar baryp öýündäki ähli bolup geçýän zatlary dostuny, goňşusyny, gursaşyny ne erkek göbekli kim hasaplaýan bolsa şoňa baryp aýtýarlar. Ol diňe gelini däl, ejesini ýamanlap bilýär, dowanyny ýamanlap bilýär, gezýänini ýamanlap bilýär we netijede öz saýlawynyň pisligini görkezýär. O ýerde deňdir özüne göwni ýetmeýär. Özüne göwni ýetýän erkek adam analiz edýär. Onuň ikincisi bolsun, üçüncüsi bolsun, beşincisi bolsun öz birinji gelini hakyna hiç zat gürletmeýär. Sebäp ol öz saýlawyna göwni ýetdi. Ol diýär, bu men gelinim, çagalamyň ejesi, sen işiň bolmasyn, öz ýeriň bilýärdi, çyzyk çyzýar. Özüne göwni ýetmeýän erkek adamlar bolsa, "Wai, bu gül solly, näme etmelimin?" diýip özüne çatyr urnap şerraýlaýarlar. Gelin analiz edelim. Mysal üçin biz aýal adamy gülemeň zetesini köplençini şu gülü alaly. Ve şu gül üçin näme gerek? Bunu gerek. Bunu diýmek her bir aýal üçin mähir, söýgü, söz, üns, öwgi. Eger aýal adam köýnüň owadan gelşipdir, sen şuny ýaman gowjaşan ýaly ýyly sözleri söýgüni duýmasa, iň gymmat gülem solup bilýär. Köplenç üns berýänler toý edenler owadan gyz, ene durmuşa çykandan soň horlanýar, ýa semreýär, diýişi dökülýär, ýarawsyzlyk emele gelýär. Şol güle seredilmedigi, gün ýetmedigi. Ikinji, her bir javoy güle elbetde suw gerek. Suw diýmek pul, sowat, daýanç. Eger aýal adam bukulyp ejem berdi, dogunum berdi, aýmut berdiler, ýazgalym, puluny iýdemedi, bukulyp pul alýan bolsa, özü üçin, ine ýollaşa hiç pul berenok. Ol aýal belli kulli derejä çenli ýanky maskany geýýär, pul alat etme diýip aýaýar. Ýöne 40-dan soň, 50-den soň hawa allym saňa näme diýär. Onuň erkek adamy da üýtgedi dik görnýär. Ejelerine gitdi üýtgedi. Şoň üçin hökman suratda sowat bermelimi? Bermeli. Sowat bermelimi? Pul sowat bermeli, daýanç bolmaly. Hökman suratda güle suw gerek. Üçünji, goşmaça goşulýan minerallar, udabreni diýilýär. Ol sen mysal üçin aýalyň wezipesine ulalsa, pulu has köp gazanyp başlasa, şona sen daýanç berýänmi? Gollaw berýänmi? Aý tüweleme, sen tüweleme, ösýän, men tarapdan näme kömek diýip iýdeýänmi? Ya bassaşlyk etýänmi? Bassaşlygy psihologiýada aýryp bolmaýar, är aýal bir-birine bassaş bolup bilýär. Ana on küçügdi, menki näme üçin gidenok diýip duýgu döräp bilýär. Islenek duýguny alyp başga duýga öwrüp bilýär. Ýöne şu ýerde çynmaýsam, gowşak erkekler diýip ulanasym gelenok, özüni erkek hasaplayan, daja käwat seredin, sen erkek sözüňde durun. Heley bolma diýilýär, şo sözem aýrasym gelýär. Sebäbi heley diýmek aýal. Ýene de aýal göbeklileri diýişli. Men şo söze de münasip göremok. Şonuň üçin sen geliniň ösýän wagty sen golluk edip bilmeseň, bir ýerde ýamanlap, ýankyýal dostuňa aýdyp berseň, sen o ýerde özüň erkek hasaplap bilenok. Sebäbi men öňe wideolamda aýtýan, aýalyň, çagalaň saňa amanat. Sen şolary gülletdiňmi, olar ösüp öz-özü kemale berip şonu uzyn sapaklaryny uzaltdymy, össümi, gülçagaçlar açyldymy diýmek sen saýaňda ýa öz saýasyna. Sen hökman suratda çapak çalmalymy? Hawa. Gollamalymy? Hawa. Belki wezipe üýtgedip biler, birazajyk wagty ýetmän biler. Onda da sen owadan aýtmaly. Aý sen şo wezipe geçdiň, sen üýtgediň diýip aýal adam dagam jogapkärçilik köp bolýar, dene wezipede össe, gazanç köp bolsa, wagtyny köp sada bermän bilýär. Ana şo ýerde sen gollamaly. Ol saňa degişli zat. Ol saňa degişsizlikde gyra dösýän bir zat däl. Iň soňky her bir gülüň ýanyndan haşalatlar ösýär, gerekmejek. Şolary aýryp durmaly, arasalap durmaly. Suwjaş ýokarsyňdan sepip durmaly.
O diýmek durmuşda aýalyň kynçylyklar boldy işinde, saglyk zerarly bir zatlar kösenli problemalar ba, sen gollaýanmy? Bolýa puluň ýok, ýöne ýanyna oturýanmy, elinden tutup bu da geçerdi. Ana şonu etmeýän erkek adamlar elbetde güllen özüni daşlaşdyrýarlar. Oturýarlar, haçan haşalatlar öz-öz aýyrlar kadip. Öz-öz olar aýyrlanyp bir çykansa. Aýal adam özüni goraýa-da, bolýa özüm eder, doganym berer, özüme alyp çykyp biler niýede erkek adam öwrülýär. Şonuň üçin mähruwanlar, esasy aýdasym gelýän zat akylly erkek adam özüne şu soraglary berýär. Näme men üns bermedim? Näme üçin men gelinim ütgedi? Ýa-da nirede men gorap bilmedim? Ýa-da biziň söýgümiz haçan sowap başlady diýip özüne sorag berýär. Özüni erkek adam hasaplayan ýöne erkek däl, erkek adamlar özüne teatr gurlaýar. Ana bu şeýle boldy da ütgedi ýa-da özüne teatr üçin tomoşa çalýarlar. Ýöne aýdylýan adamlaryň kyrywy elbetde ýankyýaly özüne ýakyn adamlar ol diňe şol adamyň aýdýan sözlerini dinleýärler. Arka tarapdan näme boldy bilen oklar. Elbetde olar gollaýarlar, sen dogry aýtýan, sen bir ýerde samsyk, sen wapşe helejguli boldun, näme üçin beýtdirýän diýip gönümel öz maslahatlaryny berýär. Ýöne olar sen geliniň bilen 1 ýyl, 5 ýyl, 20 ýyl, 30 ýyl ýaşap görenok. Olar bir Nowgod olar bile geçirip görenok. Olar garnaşlaryny kabul edişini synap görenoklar. Prosto şol adamyň aýtýan sözüne görä analiz etdi. Buňa da men ýanky diýişim gelip kör gollaw diýen. Kör gollaw alyp, çiýişik gelip olaram sen samsyk, sen eýt, beýtmeli keniň diýip maslahat berýär boly. Ol öýüne gelýär-de ikisi gaharly bolýar. Sen aslynda men gadrym bilen ok diýip gepegi diýär. Aslynda oturup pikirlenmeli. Şol ýalak ýagdaýda daş döwründen gollaw alyp gelýän adam esasen içýän adam bolsa kelles ütgäp gelinini elbetde elem alyp bilýär. Ýüreginden hiç gaçan çykmajak sözler aýdyp bilýär. Bu ýerde tabu ýerler elbetde düşünýän men gollaw gerek, içindäki duýu hasratlary aýtmaly. Duýu hasratlar elbetde haýsy iň aýdyp bolýan maslahat etmeli zatlar, onda da özüň ýalaky dälle, özüňden has köpräk maşgala bolup ýaşan erkek adamdan sonra. Ikiligi denne. Seni allap öýüňden pul alanna, meselem, çağalaňy urup maslahat bermän, diňe daşarda gepçiläp otursa, onu näme etmeli diýip soraýan. Ýöne ýankyýaly işläp berip çağalaňa da seretýär, ýöne bir ýerde agyr söz aýtdy, göwnüme degdi, şo ýerde alyp çykaýmaly ýerine gyzyllaryny satmady diýilýän temada baryp dostuňa aýtmaly. Diýjek bolýanym bir söz bilen saglykly maşgala gatnaşyklary düşünşmezlikde kim günäli diýip gözlenoklar. Olar her kim öz jogapkärçilikli ýerine gel tapaly diýip maslahat etdi. Şonuň üçin mähruwanlar, birinji etmeli iş özüň tanamaly. Men näme halaýan, men näme halamok. Şonu bilmeli. Şonuň üçin nesip bolsa ýakynna men kim diýilýän seminar geçirmekçi. Seminar 1,5 sagat dowam eder. Şonu biz özümiziň kimligini anyklarys. Emosiýalarymyz bilen durmuş alyp barýan ýolumyz bilen bir-birden analiz ederiz. Men seminar bolsun, kurs bolsun 10 adamdan artyk adam kabul edemok. 1,5 sagatyň içinde her bir adamyň kiçirägem bolsa içinden gelse istoriýasyny dinläsim gelýär we wajyp özümden maslahat beresim gelýär. Ýöne maslahat näme mahnida? Şu seminardan çykyp sen gitde plan et däl. İçiňe seret, soraw ber, haýsy sorawlar bermeli, ana şol maslahatlar berýän. Çözüm beremok. Bu ýerde men psikolog däl, coach köpünde işläni. Soňky döwürler şol işi köp alyp barýan, şolardan okuwam okudum. Ýagny sen durmuşyňda özüňe maksat goýýan. Çaga terbiyelemek, puluň köpeltmek, maşgala gatnaşyklaryň söýgüden doldurmak ýa-da öz içiňdäki şahsy kämilligi etmek. Ana şo ýagdaýda coach işleýär, maksat goýýar, maksadyna da belli sapaklaryň dowamynda öz maksatlaryny murad etýär. Şonuň üçin adam tanymak çäkli ýazylmak isleseňiz direkte ýazyp bilersiňiz. Mähruwanlar, indiki videoda men
Aýsy aýallar erkek adam gollamak üçin näme etmeli diýlen video çykarjak. Eger gyzykly bolsa kommentariýada ýazyn, kommentariýalaryňyza görä şo videony çykarmakçy. Videoň soňuna çendiňläniňiz üçin köp sag bolun.